Azatlyk radiosyny şu gün Darganatadan, Qızylrawatdan, Halkawatdan we Gadawozokdan gelip bolsan maglumatlara görä yerli häkimetler iýsiz we büdjet edaralaryny işleýän adamlar gorkudyp palta ýumagy mezur edýärler. Döwletiň ardan wahadan goýýan ady önümleri palta ýygylýan öwrünni adamlar gorkulmak üçin ulanylan atgyr yara goýurlýar. adamlar o yaragdan katı korkkarlar deyip anonimlik şertinle uğurlaşan yerli jurnalist ayetti. Adatlığın levabda kavarsız bilen sökötte olan adamlar resmilerin öllerini ayda bir gelek görleyen 3 kg un, 200 gram arasalanmadık yağ yağlı ağrı ölümlerinden kesmek kaybatını atanlığını gurrun verdiler. Bu kaybat en neticeli usulların birini uğurlayar deyip kavarsaydı. Munun sebäbi haritlaryň bazar narhy bilen döwlet dükanlarynyň akyn narhlarynyň, yani ýagny Amerikan dollarynyň döwlet kursy bilen gara bazar kursynyň arasyndaky tapawut bilen düşünilýär. Hususy dükanlarda arasalynmadyk ösümlik ýagynyň 1 litri 60 manat bahalanýar. 50 kilogram un alma üçin 5-600 manat tölemeli. Köp adamın maskalı büdzeti bağlar vaxatından ağlı qalmağı yetmiyar dip radiyanın sökvətdəşləri qurrun veriyar. Emma hükümet yurtta ağlı qolçuluğunun dörödlərini uni. Adamların durmuş şərtlərinin yokorlandırlarını uni tekrarlamağı doğam ettiriyar. Yurdun agrofenagat puudoğunu cevap veriyen vicepremier Efen Murat Oradgelli hun beyasınca kutiyarda veren hatavatına göre ilati ağlık kolçuluğu, sol tağını yokor hirli uğun ve çöre önümler bilen öpçin etmek uğruna alınıp parlayan işler doğam Emma fiyinçiler ilatın ağlavı köplüğünün hükümetin mezuur dəxmet, mezuur çəri, mezuuri yoğur yal talaplarını etafan mətəşlik zirarlı qavul ediyanliklarına ediyarlar. Yönü mezur rəhmət dövlətin paltı tavsırmaq varı daq dini bir mefələfi. Onun ikinci mefələfi kərin nəsilərin yılın yılın ədiyən yali bergil çıqma gulən vaqli. Türkmen dövlət qavar her hər yıl paltı yigumiya qarlorov başlananına dövlət bastonunun kərin nəsilər ilən öv vaqtınına xafaplaşmaq tavsırıqını berinliqini xavar veriyyar. Dövlət televidini yətə vəlfə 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 Emma durmuş hakikati düýüpden başgaça bolmagyny galyar diýip yerli tinçiler aýdýar. Dargana tal kären neçeleriň adatlygyny hawarsyny aýtmaklaryna görä, resmiler olaryň harmana tawsyran haýatlar üçin tölemeli 10 günlük haklaryny kenidem geçirmeýär. Munun sebäbi kären neçeleriň döwlet döwünni bergil çykmak ähtimallygynyň ýokary bolmagy bilen düşündirilýär. Daykan Wankyn Darganata daq hatapçasının düşündürmeğine göre, daykanları pağta yetiştirme üçün berilen teknik hılmatların, mineral dökünün ve suğun bahafi yokorlanan hatapçalı niya. Üçte egerde eğer de 80% yerine yetirmese dövlü dönününü eden vergesini yapıp bilmiya. Eger de karen neçi pagta 80% yerine yetirse, olorun 10 günlük Yığım hakları her kilogram pavut üçün 40 tengeden plastik kartlarını geçirliyar deyip adını aydılmalıdığını soran kasapça etti. Şeylodol bu yıl kârinnetçilerin her gektari yerden 20 centnerden hasıl alıp 2 tonla pavutu tavsırmak barada alan borç namalarının suda ağır olanlığına etti. Talep edilyen pavutu hasılını yetiştirmek üçün hova şeritlerinin amatlı gelmeli, su, dökün ve tehnika problemlarının bolmalılığı mühüm. Bu ýyl daýkanlar her hektardan 500 kg palty taýýarlarkyn razy bolarlar. Bu ýagdaýda olaryň döwlete bergil çykjagy ýokuşly we hatapçylaryň aýdanlaryny ýene bir hünärmen tassyp etdi. görnüşünden gogo çekip bergil çıkçak dini dargana talik ayaran neçiler hendel. Iyun ayinna murgab deriyatın ekin meydanlarının yöller çöget tarini su vasmağına alip gelluwe ve, bint dikeldiliyansa kuran yerlerde qaytadan gogo çekmek giyiz sorli. Bir yagday sevitti gogo çeken kare bergil kare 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 6-njy adam hukuklary boýunça türkmen inisiatiwasy gurulmagy, Türkmenistana Yehowa şahiatlaryny jinayat jogapkärçiligine çekilmegi we olaryň ýyzarlanmagy barada Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça öňearlý wekili ýazdyr. Durtyn gurban nazary we açyk hatyarlydy. Adam hukuklary boýunça türkmen inisiatiwasy sizden Türkmenistanyň raýatlaryny Yehowa şahiatlarynyň dini ynanşlary üçin harbygullukdan boyun gaçyrmagy fevaply jinayat jogapkärçiligine çekmek praktik politikasının bes edilmegine yardım vermeni soruyar deyip kurumanın Farid Tuhbatulin Türkmenistan'ın adam hukukları boyunca ıhtiyarlı vekilini iyi veren açık hatına Türkmen inisiyatiwasy din azatlyklaryny gözegçilik edýän forum 18 guramasynyň maglumatlaryna salgylanyp häzir kuwagtda Türkmenistanyň Umir Yehova şahyadynyň türmede saklanýanyny aýdýar. Bu ýollaryň sanyny hem-de beýlik maglumatlar Ombudsmanyň dikkatine hödürleýär. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiyatiwasy Yehova şahyadynyň Türkmenistanyň ýa-da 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 Olorun dogon garindaşlarına da hakimiyetler tarafından basış görkedilyen nün aydiyar. Türkmen ombudsmenni uğrudulun açık katta Türkmenistanı dini inançları üçün harvi gulluktun boyun kaçıranlıklar sebeple tustuq edilen Yehova şayatlarının ehlisinin hem hatüsü vilen hem de dilden hakimiyetlere ödlerinin Rayatlık borcunu alternatif kulluk arkalı berca etmeye tayyardıkların aydınlıkları, yöne Türkmen kanunçuluğunun beyle mümkünçülüğü hödürlömü Bu Bu yağdayın olsa rayet ve siyasi azarttıkları boyunca Türkmenistan'ın öz alan halkara borçnamalarına gavat gelmeyenliği belenilyar. Adam hukuklarını goroycu guruma Türkmen ombudsmeninden Türkmenistan'a alternatif rayet kulluğunun giyirizilmegi, dini inançları sebeple harbi kulluktan boyunu kaçıranların iyidarlanmağının besedilmegi, hem de iş getilen yeho vaşa hayatlarının yadı. Adam kerçiliksiz çemeleşmelere duçar bulan halatını oları goroma uçuyun tesirli çerilerin üpçün edilmegini yardım vermeyi sorayar. Türkmen kaziyeti Avgust ve Sintiavra aylarına Türkmenistan'ın Cinayet Kodeksinin 219. maddasının esasını 3 yeho boşa ayadını mahrum etmek bari de hüküm Human Rights Watch kurumasının Evropa ve Merkez Aziya bölümünün direktörünün ormasari Rachel Denver bu tutsuk etmelerin izyanı beren beyanatına Türkmenistan'ı dini inanışları sebeple harbi boynu boyunu kaçırandan son azalttıktan mahrum edilen adamların boş odulmağına 8. sentyavrda Yehova şahiyatlarının mit ğu Wikili Jarret Lopez adı attıq radyounu iyi verin 2018ci yıldan vəri Turkmaefsanı 24 Yehoovaşaağıdının tusaoğluğa hüküm edileni O Lordun 11 şayadın henizem iyiəm tutsaavulukda Galu xavar verdi Turkmasa qaraşsızıldılık bayramçılığıımı naib 24 cintyyavrda 800 den qğuuraq bendiğiinin günəfi <laughs> geçildi Yönü olorun xaarına tusaluk dakı Yehoovaşayatları yok <laughs> Turkma efsanın bilin dindəş yoldaşluğumudı geçilen geçilən hem has beter jinayetçi hasaplama utonşlu ýagdaý. Hökümet parahatçylykly ýeho boş hayatlaryny olaryň hristiýan anşlary sebäpli ala tutýar. Hakyky jinayet bu ýigitleriň öz maşgalalaryny we jemgyýetlerini alternatif gullug arkaly goldaw bermek mümkinçiliginden mahrum edilmegidir diýip ýeho boş hayatlary gurumasynyň metbuat wekili Jared Lopez günäge geçişligini ýidiýany azatlyk radiosyna beren beýanatyny aýtdy. Birleşen Milletler Gurumasynyň Adam Hukuklary Komiteti Adam Hukuklarynyň ähli umumy 18-nji maddasyny hem de raýat bu ýa hukuklar boýunça halkara şertnama ýa-da atlanyp her bir adamyň onuň Harbi gullukdan boyun qaçırmağını pekir vujdan ve din azadlıklarının kanuni yerine yetirmeği hükmünü iqrar ediyar. Adam hukuklarını qoruyucu kuramalar Türkmenistan'a rayet azadlıklarının din vujdan söz beyan metbuğu tazadlıklarının defelenmeğini berk tanqid ediyar. <laughs> Lewap vilayetinin sağlı rau vaslandi. Etrapların prokuratura ve polisi iskarları derngau. Gödavçulgu işlerini bu işlenirdi deyip adatlığın havarçısı havar veriyar. Turkmenistan'a devam ediyen ağlık fonunu, hukuk koruyucu darlarının işgarlarının sol tanını, milli kovuksulluk afisyerlerinin yetişen buğday hatırını korumak işini çekilyenliği may ayınlık hem haber Önkü yulların tezrivelerinin belli olmağına gora, sağlık atilinin kavul edilen və taklanilyan xarmanlarini dürlü meçhverlerdi oğurluk qoliya. Bu yul çeyli oğurluğu yol vermedli uçin bir çare qorloni mendi Emma Hadra hiç sür harman oğurtu tutulmadı deyip havar çaytdi. Bu yılki salor oğuy yurtta koronavirus çaklendirmeleri, ferketlerin yapılmağı, bağırlarda akı adı önlülerinin adalmağı hem de gımmatlama uylen yiti duyulan adı krivifinin doğa medyan vatına kavat gelli ve tentia orayinin ortasından vaslap sevitin buğda yoriyan kambayinlarinin ehlifi salor mağutu kaitadan Barabanları ütlodilip, salorma uçun tayin edilen kambayinlar ve oların sürücüleri levavun günörti etraplarının naki sali meydanlarına yatımlık uğradırlı deyip havarca etti. Radyanın havarca tüylen sökvetli olan kerenneçilerin aitmaklarına ora. Heder khafil yetiştiren dayganların oroktan vaska hem bir aladası bar ve ol yetiştirilen salini oğurlutman saklamaktanı varat. Ami derya, kerki, hozanma dogularını, kerinnetilerin ve daykan hozuluklarının dövlet tavsirik etatında yetiştiren sağlık bir bölüge her illiyen ali kambayn sürücülerin, yukulovlarını sürücülerin ve dövlet emellarlarının ödara dilli uçmeu neticesini orukvaltına uğurlanyar deyip adatlığı ölen maglumatta ediliyar. Öňkü ýyllarda xaýyr nurludan kärin netilärin bu topor bu ýyl ogurluguny öňe almak üçin oroq başlamazdan öň etiraflar prokuraturasyna arz etdi diýip habar çaýtdy. Şeherden Xädir Saharly aflinin töwereündeki Haf güýçlendirilene meňde ýa. Salia buğda yarau tapaq diyor. Ekin var yerine uluya kiçi derecede oğurluk kim işe bolya. Yönü sonku yıllarda ağırlık kıyınçılıklarının artma ulen sali buğda yal ekinlerin tövara unnaki oğurluk haf köpöllü. Yönü hakimiyetler bu oğurlukları açıq aydın derine meyarlar. Bastır üstüre diyarlar deyip aşkavatlı yürüyüs adatlık ulen sökvetteşlik etdi. Yönün 50 yaşlarındaki yürüyüştün pekirçe durmuşun haf ağırlaşmağı neticesinde kerenneçiler öl hafırlarını haf khat bir korumağı mezur olana hem de önünden ard edip hükümetin hem cevap karçılığını yağıtlatmak kararını geline mengeyerler. Adatlı'nın havarçıları mayayının ortalarına tevitlerde ve payitalıkta uun hem de çörek öpçünçülüğünün yaramazlaşma ulen Kanun oraycı darların sol sahanına Milli Hoopsulluk Ministerliğinin, İçeri İşler Ministerliğinin ve Harbıların vekillerinin katnaşmağına yürüyüte toparların dörödülerine onu havar verdiler. Son bu toparların sol sahanına yerli polis sefserlerinin etraf yerlerine buğday gara kurulamak, yollarda öz avtologlar bilen mağarlarına ot getiriyen adamlar hem saklamak, berk bağırlamak bilen olan, meskul olanlığı mealim molli. Emma geçirilen varlıkların netijeleri var arada hiç bir asık malumat verilmedi. Şu aralıkta hakimiyetler levabda hatili pes çıkan. Bergidar olan kerenetçiler hem etiraf prokuraturasını çağırmaya başladılar. Olar borçnami tafında sali yetiştirme uçun alan tehnika, dökün, su kömöklerinin bergilerini övmeli. Adatlığın havarçı bilen ayratiyinlikta Bir-birinden xavarsız yagdayda gurlaşan iki agronomun xataplamalarına vore, tüyül levabda salek enkaren 40% volay bergidar çıkıp prokuratura çağırlayan. Prokuratura çağırlayan karen neçilerin köpüsü xatılın pes volmonun sebebini vaqtına verilmedik dökün, su ulen düşündürmeyaga çalışyar. Emma hakimiyetler daikanların düşündürüşlerini alga almayar deyip xavarsay etdi.